telefonun nähili çatyrşyny görkezmek üçin taratymyny zaryatlýny ilki bilen nämetmeli. İlki bilen şunun ýaly telefonuny kemde tagatymyň bir tuğdan açmaly. Настройкасына giren bir tuğdan açan. Tagatymyň telefonumdan tagatymyň gözleýän Gönmel smartwatch diýip çykýar häzir. Smart sagatlar hemme telefonlardan çakylýar. Redmi telefonlarda, Mac Redmi telefonlardan, iPhone'lardan bolýan, Samsung telefonlardan bolýan. Smartwatch diýip çykdy. Sagatymyň bir tuğuna girip telefonumy gözleýär. Redmi diýip çykýar. Görmez telefonumyň näme model bolsa, ady çykýar. Görünüşünün ýaly kod berýär, bitişke basyp prinýat etmeli. Çatyrly. Sagatym telefonuma çatyrly. Bluetooth'dan çatyrşy şunun ýaly. Smart sagat, her bir smart sagatyň telefona çatyrýan programmasy bolup durýar. Bu sagatyňky bolsa Fundo programmasy bolýar. Fundo programma girýän. Gönmel ştaýda bolşy diýip ýazylyp barýan. Gönmel ştaýda smartwatch çatyrlanyp görkezýär. Bluetooth'dan çatyrmadyňa herse öz programmasyny çatyrýar. Şunun ýaly öz programmasynyň içinde уведомлениялары var, жаңы SMS-i, açylýan ýerleri, haýsy priложениýeti gerek bolsa açsaňam bolýar, ýapsaňam bolýar. Hemme priложениýeden, Instagramdan, Imo'dan, SMS-den hemmesi gelip görkezip dursun ýa-da hemmesini açsaňam bolýar, ýapsaňam bolýar. İştaýda sagatyňyzy tapmadyk wagtyňy gözleýän nemesi bar, sagatyňy düşünýärler. Diýen sagatyň özünden telefonumy takmadyk wagtyňy gözledip bolýar. Meselem ştaýda poýsk berýän programmasy bar. Şunun ýaly. Telefonumy takmadyk ýagdaýynda şeýle gözledip bilersiňiz. Başga da sagatyň içinde her hili programmalar, priложениýalar bar. Her hili ölçeýän, sport hereketleri ölçeýän programmalar bar. Yürek, dableniýa, EKG, başka da kislorod, ädim sanyňyz, algyň sanyňyz ölçen kalkulatorny ölçeni bar. Kalendar, budilnik, her hili oturuş ýagdaýlaryny görkezýän priложениýasy bar. Ştaýda dili bar. Dilini ýükledip bolýar, her hili dilleri bar, goýup bolýar. Kontakty bar, kime jaňy dersiň gelse jaňy edip bolýar. Bu sagat çatyrlanyna esas aýratymyň näme? Jaň gelinne görme telefonu görkezýär. Sagatyňda da alyp gürleşip bolýar. Meselem sagatyň özünden emeslen kişiňe şuňaly jaň edip bilýär. Häzir men birine jaň edip görkezýän. Şular ýaly şu şekilde özünden kişiňe jaň edip bilýär. Başga da muny jaň gelinne bundan hem kabul edip bolýar, öçürgen bolýar, arkaýyn gepleşip bolýar, zvuklary bar, nastroykasynda her hili zvuklary bar. Meselem jaň gelinne diňe vibrasiýa edip bolýar, diňe sazlama edip bolýar, ikisinden biri edip bolýar, diňe bezlukda goýsaňam bolýar. Her hili sazlary bar, goýulýan, gromkosty bar, pesel dikkat alyp bolýar. Ştaýda ýarkysy bar, ýarkysyny pesel dikkat alyp bolýar. Buny kanwarlyk iň son kysymyna goýmak hokmanyň sebäbi zaryadyň köpürek iýip biler, şoň üçin orta şekilde goýsaň has goýsy. Başka da yüzünün her hili
aboylar we ýetgidisini ise şunýalap ýetgidip bilýän. Meselem şu şekilde güljagar goýup bilýän. Sagadyň remişowy rezilli şekilde remişowy çalyşyp hem bolýar. Her türlü reňkde remişowlar we daşyndan çalyşyp bolýar. Merhamet ýerleşler biziň D35 smart sagadymyzyň gysgaça telefona baglanýan şekli gysgaça şular ýalyk. Kämler kynamda düşünýänsiňiz diýip umyt edýän. Indiki videomyzyň ilk sanlaryny görüşýänçe hoşça bolun.